Salam hormatly adamlar. Sapara Aydın hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine salam, iyileşme salam, aydın salam. Aleykümselam. Kabara hakemine. Vatandaşlar salam hemmenize. Ama Sapara Aydın ara verdik. Hem deyince alış hem beyleki işleri ansatlaştırmak için. Indi bugün vacip bir mesele. Bizim metodumuz esasen birinci düşündürmek. Sonuçta iyi iş etmeli adamlar etmeli de birinci novatta. Yani yurdu halas etmek diyende pikir edin yurt bir adamdan iki adamdan ibaret değil. O yurt bir milletten ibaret bolya. Şimdi şu bir milletten ibaret olyan olsa yurt demek yurdu halas etmelen bir millet bolmalı. Başka milletten bolup bilmeye, dine şonun içindekiler bolup bilýär. Daşından gelip halas eden ya da şonun ýaly bir düzgün yok. Eğer bar olsa da şoňa meňzeşräk bir ýagdaý, onuň hökman suratda bir bähbidi bardyr. Olam köp halatlarda amatly bolmaýa, şo ýurtdaky milletin geleceği üçin bir aýyply bir neme bolup bilýär da ýa-da problemaly bir gelecek garaşyp bilýär. Şonuň üçin bu taýda bizim ýöredýänimiz bir köpçüligiň bir hereket etme ýa-da 5 sany alsany nemäniň aktivistleriň ýa-da bir partiýanyň ýa-da bir toparyň hereket etmeginden ibarat bolmazlygy. Onuň tarapdary biz başyndan bäri şonu ýöredýäs. Bizim siyasatımız şol, eğer düşünenler bar olsa. Şimdi näme üçin bu bizim siyasatımız? Yankı başta aydanım yurt millete değişli. Köpçülük bolup onu dolandırmalı, karar vermeli. Ve Türkmenistan'ın bir häsiýeti var. İçindäki tireler olsun, taypalar olsun, buların hem häsiýetleri var. Ve şoňa laýyklykda bir geleceği var elbette. Yankı misal üçin Ýewropanyň milletleriniň demokratiýany düşünşýärlik düşünmän biler. Belki olaryňdan hem has ýokary derejeli bir demokratiýa düşünjesi emele gelme mümkinçiligi var. Bizim guruluşumuz, pikirlenşimiz başgaçarak bolan üçin ona düýpli göz ýetirip etmeli. Şo sebäple ýene netijede Ýewropanyň bir standartyny getirip Türkmenistana oturtmak diýilen ýaly düşünje bizde başyndan bäri ýokdy. Şonuň üçin biraz köpçülige maý vermek, bizi dinlesinler, görsünler diýip demedýäs. Ýöne ýol görkezmekde bizden gowy ýol görkezjek ýokmy kan diýip aýdýan, onu açyklamaýyp bilýän 2,5 ýyl geçdi. 2,5 ýylyň içinde Türkmenistan'da häzirki terror rejimiň saknalandıran nemeleri, toparları çıktı. Onun daşında bir topar yeni bir zat döremedi. Şo sebäplen şu wagtda ýeketäk neme hökmünde kabul edýäs. Düşünje tarapyndan, şahsiýet tarapyndan el alma. Sapara däl düşünjesi bu taýda möhüm. Umuman düşünje emele gelmedi. Başka bir has güýçlere belki ideologiýa bardyr. Biz bilemzok. Ýöne şu wagt öňdäki ideologiýa şundan ibaret. Indi ýurdun halas bolmagynyň ýoluny gurrun berers ýerleşler ugaty möhüm tema. Soň goňşy ýurtlarymyz bilen baglaşdyrars bu temany. Has düşnükli olar ýaly. Biz izaga alyp barýas. Izaga almamyzyň iki sebebi var. Bir, içindäki üýtgemek niyeti bolmayan bir rejimiň bolmagy. İkinci sebäbi halk köpçüliginiň bir berermika diýilen düşünjesiniň bolmagy. Bu neme bir edip bermese onda diýmek boljak däl manysına gelmeýär. Halk diýilen bir nemämiz, köpçüligimiz öz pikirlenşine bilýän däldir hiç wagtda. Daşından serelerinde
halkın ýa-ni jemgyýetin pikir guruluşynyň nähildigini bilip bolýar. Ýöne daşky şertler, daşky urşaglar buna mejbur edýär halky, ýani hereket etmäne. Soň o biri edip berelmeka düşünjesinden geçip o biz etmeli diýilen düşünjä gelýär. Hatta şu wagt biz etmeli düşünjäniň içine giriş döwründe. Şu wagt ona biz gowy görüp bilýäs bärden durup. Ýöne indi ýeneden birazrak itergi berers. Biz bunun altyapysyny ýagny öňden taýýarlygyny edip başlapdyk. 2 ýyldan bäri edilmiýörüz. Şu tema boýunça o Saparagany gürleders. O ilkinji Saparagadan ýa köp pikirler Saparagadan çykanyny üçin, ýa iň azyndan başlangıcı çykan üçin birinji Saparagany gürledeli. Ondan soň biz hem boşarız. Bu tema gaty, ýa bugünkü tema gaty möhümdir. Bunu ýaýratmalysyňyzdyr we hemmekime. Endi men birazrak giriş edip bereň tema, ýa bir başyndan girişi alak bolsun. Indi biz yerli hökümetler barada kän gürrümler etdik. Bunun bir manysy bardy. Yerli hökümet bolmagy. Indi ýa-ni owalardan, şäherlerden ibaret bolan ýurtlar, ine diňe Singapory bilýän men. Singapur ýa-ni owalardan, şäherlerden ibaret bolan bir döwlet däl, özü bir şäher döwlet bolany üçin. Meselem o daşynda galýar ýöne, onuň daşyndaky döwletleriň köpüsi owalardan, şäherlerden ibaret bolýar. Şo sebäplen bulary merkezi dolandyryş bilen dolandyrmak kıyın bolýar, hem köp halatlarda ýalňyş bolýar. Sebäbi merkezi dolandyryş erbet tarapy ulanyp bilýär, ýa-ni nämäne hyýanatly ulanyp bilýär diýip aýtsam has düşünükli bolar. Indi şonuň dogry guruluşy yerli hökümetler, ýa-ni büdjetiň we sowgatyň jemlenýän ýeri merkez bolmaly. Şol iki zat bağışlarsınız ýalňyş etdim. Yerler bolmaly. Şol iki zat yerlerde bolandan soň ýa-ni hyýanatçylykly ulanyş bolmaýa döwlet bürokratiýasynda da korrupsiýa bolup bildiği derejede iýpes ýagdaýa gelýär. Şonuň ýaly indi yerli hökümetlerde ýa yerli dolandyrışda adamlar öz nemesine şo yerinde saýlaýandyr, şo yerde ýaşaýan bir saýlaýandyrlar. Ýagny şu wagt Türkmenistandaky häkime Aşgabatdan bir häkim uradypdyrlar diýip aýdýarlar. Ine şol däl, doga häkim bolmaz, häkimiň ýerine başga bir ýani sistema düýpli başgaça boljakdyr. Ýöne näme-de bolsa şo taýda bir sany 5 ýyllyk, 6 ýyllyk ýa-da 7 ýyllyk möhletli adamlar saýlanjakdyr. Şol adamlara şo ýeri owa bolsa owany, onuň derejesinde boljak. Soň şäher bolsa şäheriň derejesinde boljak. Şonu östürmek bilen we halkyň öňünde jogapkar bolmak bilen vekillenjekdirler. Ýa-ni öz-özüni vekillendirýär halk. Ýa-ni öz içinden bir vekil çykarýar. Sen dawa edip biljekmi diýär, awa men edip biljek diýär. Soň edip biljek bolsaň sana ses berýär diýär. Soň görýärler edip bilse edip bilýär. Ikinji gezek ýene saýlanýar. Edip bilmese soň saýlanan o. Indi biz bu ýa-ni bolmalysy ýaly işleýän Türkmenistanda boljak zat ýöne şoňa geçiş bir döwrü bolmaly. Şoňa geçiş döwründe azrak başgaçarak ýöne şoňa benzeş bir halaty boljak. Ýagny yerlerde, ýani owalarda we şäherlerde o adamlar gerekdir. O adamlara bizim häzirki ortadan täze Türkmenistan proyektimiz bilen işleşip biljek adamlar gerekdir. Onu isleseňiz o siz özüňiz ýa-ni köpçülik öňe çykaryp bilersiňiz ýa-da bir adam köpçülükden neme men o şu işi edip bilerim, alıp barıp bilerim diyen adam o gerektir. O Saparaga söz vereyim men. Yoş o bu temanı açalı. Ol edine
Bu yani şu meseleni kaldırıyan şimdi gittiği çok köpölüye demek aklım yolu bir ya da bilen iş diyorlar. Yani, komşu devletlerimiz var. Ne Kazakistan, ne şu atlı ne son tedelikleri zatları teretseniz edil şu bizim aydiyan zattan bir desentralizasyon diye yerli hükümetten güçlendirmek var arada. Onun tiyatro reformu var arada. Meclislerine kararlar, dağıtlar kabul edip başladılar da. Yani, göz yoktan şoňa meňdeşirek Sovet döwründe kadrlarynyň aýdyn topornyň ýok edilendigini dile getirýärler. Boş. Bu zatlar hem bejeti şu ortaň arbitatyndan çykman adamly ädimler diýsen ýalňyş bolmaly kaldy. Yani biz dasturumyzdaki komşu döwletler bilen bir frekansda diýerler, bir tolkunny ýa-da belki de wagt gelendir dur talap edýändir. Deňdeş pikirlerimiziň badygyny görmek bolýar-da. Diýnetdeňiz biz şolar bilen takwyny kontaktda däw bolýany bizim şu pikirlerimizi gollaýanlyklaryny gollajaklyklaryny şolar ýalak pikirleriniň öýdlerine de badygyny yani şo zatlar suwud edýär-de. Boňa indi aklyň ýoly bir diýelmi ýa biri eşdýät diýelmi onu näme diýsen ýalňyş bolup duranok. Şoň üçin yerli hökümet barada yerli dolandyş barada kän oýlaşmaly, demetmeli, tebäri yerli diýmek bu mantyny biraz aşarak nemedeli. Cumhuriyet diyecek olan mesele yani vatan diýilen zat başkalarından başlaýandyr. Başkalardan howsundan, owandan, biraz ulrak bolsa etrafyndan, vilayatyňdan şeýle yani vatan diýilen zat yani manysy, nemesi öz owaňdan başlaýandyr. Yani yerli hökümetim sizin yerli nemäňiz yani watanyňyz o inni şoňa biz adamlary düşünje boýunça taýinlamalylar. Käbir yerlerde bir geň nemeler soralar çykýar. An bir zat ediňde, nämediňde diýýän nemeleri eşdýänsiň. Ne soralar aňartyny düşünip aýdylýan ýa-da ýönü gelişine aýdylýarmy şonu düşmeňiz üçin şu zatlardan başlap görüň. Yerli nemäňizden ýurduňyz watanyňyz, siziň owaňyz yerli demeden her kim bir etrapdandyr, bir owadandyr. Şo taýda siziň geleceğiniz, çağalaňyzyň gelejegi, özüňiň deme ýaşaýan ýeriňiz, öz ýurduňyzy özüňiz gurma diýilen bir zat bar da. Öz bagtyňyzyň iýeti özüňiz bolsaňyz, gelýän bolsa ýürekden, şo zatlar baý bolsa, şo duýgular baý bolsa, şu zatlara eliniz çermäp, girişmäňiz gerek. Sizin ýeriňizde başga bir ýer bar, owaňyzy düzeltip bermez ýa owaňyzy düzeltip bermez. Ya owaňyzy dikendip bermez. Hemme zat özüňiz etmelidiňizi düşünmäňiz üçin bizde şu neme başvurdukda şunu gepleşigi şeýlerek geçireli adamlara. Ýöne bir zat edip berin bir zat bir kim näme diýip demedip görmez ýalak ne adatlygyny öz eliňden boly.
diýilen demek gelýärdi. Mesela şoň üçin ne hep etraftan şu wagtyndy etraf memetinden aralanda bir adammy, 5 adammy, 10 adammy orta çıkıp o ýeke orta çıkmadan yeterlilerdir. Şu etraflan birden problemalar var. Şu problemalar gündeme çıkmalı. Şu problemalar halka yeterliyalak ýagdaýa getirmelidir. Düşünürýärlik ýagdaýa. Soňunyň çözümini gözlemelidir. Bu nädip çözmeli? Meseleleri yaptı. Uçtan tutmakken demeň içine girmez ýalak 10 tanak meselelerini etat meseleleri vardır yerli hökümet bu dünýede galapyn çözülýän üstlerine etat jogap berýän nemeleri vardır. Yani ýaşaýyşa degişli okuw bilime taglyga degişli köçeleri, ýollary, suwlary, hapalary, elektrigi, okuwy, saglyk yani garry nemelerine teredilşi, teliği, gorulş meseleleri ne sodatlary ödenlerden sizin yani problemaları görüşünüz gerek onu çözmek için sizde näýelik pikir var, näýelik neme var, sodatlar bir neme bir formany alyp başlamalylar ýem bunu etmedeňiz o bizde näýelik düşünje döremeli. Bulara hiçbir gerekliyle düşünce gelmeliler biz. Onun bular için näme üçin biz alat etmeli? Bulara gerek gel bilen bular doğru edip bagtlyjak bolýar. Diýilen ýalak ýagdaýa da itip bilersiňiz. Sizin passivligiňiz şonu neme diýär-de. Oňa demokratiýa neme diýersiň? Demokratiýa diýmek jogapkärçilik, öz işini özüň etmek diýmekde. Şoň üçin biz şu gepleşigi şu yerli hökümetlere talip boljak. Öz owaňyzdan, öz etrafyndan özüň birine çıkarwan bilersiňiz. Bir kanaldan çıkaryp bilersiňiz. Onu ýa-da paýlawlarda birek bilen konkurensiýa demedinde, baktaşlyk demedinde haýlanyp biler. Ýa-da şu işi men oňurup bilýän menden bu etjegi ýok diýip düşünýäniňiz bar bolsa bolar. Ýalak ambisiýasy bar adam çıkyp biler. Ýöne her etrafdan 5 mi, 3 mi, 10 mi, 1 mi, 2 mi adam çıkyp şu işler barada rahat yani gerekede başlamalılar. Halkı şu batlan hem meclisin halk olup etmeliligini halkam düşünýärlik ýagdaýa şu siýasatynyň propagandasynyň bilgisini bitdigiçe giňeltip alyp barmaly. Men neme diýänim şol täze Türkmenistany gurman ilki kerpiçleridir. Birinci nemeleri kıynarak bolmagy mümkün. Düşünmeyen de adamdan kän bolur, ýalňyşan ýerimizden bolup biler. Köpçülük bolup onu gözläp, düşünüp, çekişip düzeltmeli, hemen bilgi edinmeli. Herkim bilgisini paýlaşdy. O da hazine ýalak bir zat. Yani ben şu meselede aýdyp biljek nemem şu ýöne bu zatlaryň dogry bizim taş dogruğumuz yani bizim tutan ýolumuz bir utopia ya şoňa meňzeş bir zat däl bir aty realistik o real diýeli
Onun döwrüň talap edýän nemesi. Aklyňam talap edýän demesi şol. Dünýede de buňa nuska bolar ýalak. Birden ýa-ni ötenlikler bar da. Ötüp bilmän büyük şertlerin nemesinde de şu ýalak neme ýatyr da. Ne bunu ne kadar doğruluğumuz düşünüpdür. Sağ olsunlar. Olaryň bize de düşünýän bolmaly. Ya bizi dinleyen olmalı. Ya biz bu zatları olardan kän öňmaşlykda 2 ýyl, 3-nji ýyl aýdyp gelýän nememizi olardan kopýalap dadalyk diýmäge ýagdaýlary ýok. Biz 2,5 ýyl, başynda 3 ýyl bolup gelýär. Bunu aýdyp göründü. Özüm ýol bilen doğru tutamaty odur. Bir ýandan. Ben aýdyp biljeklerim şu wagt şu, soňam soragyňyz bolsa kemini jogap berer. Sapara, sağ olun. Indi o neme ýa-ni saýlaw barada Sapara aýdyp geçdiniz de saýlaw ine şu wagt saýlaw geçirip bolanyp, ýa-ni geçirilse de ýalňyşdyr, ýalandyr. Ýöne saýlawa çelliğinem owalardan, her owadan, her şäherden adam gereklidir. Olar şu wagt öz başlarym çykyp biler ýa-da bir näçe adamyň ine sen edip bilersin. Mysal üçin bir owa bardyr, owanyň içinde bir ygtybarly hasap edýän adamlar bardyr. Şol adama aýdarlar owa sen nemet diýer. Ondan soň 4 ay, 5 ay, 6 ay bilelikde ýurdum. Ýa-ni rejim çalışığı döwrü boljak. Şu rejim çalışığı döwründe bilelikde işler. Ondan soň saýlawlar bolar. Saýlawlarda siz barbyr 6 ay hyzmat görkezdiňiz şol owaňyza. Hatda diňe hyzmatam däl, ýa-ni ilkinji we bir gezek ediljek iş bardyr. Döwletleriň taryhynda guruluş döwrü bir gezek amala aşyrylýandyr. Şu bir gezek amala aşyrylýan prosesiň içine gatylşanyňyz üçin ulu awraýyňyzam boljakdyr. Ondan soň Ebedi ýadygarlyk o dikilmeli adamlar bolýar. Hawa. Yani guruluşynyň, düýbüň tutuluşynyň nemesine adam bolýar. Hawa. Indi o şol sebäple saýlaw geçirilende de ýene saýlanyp bilýäňiz. Ýani ygtybarly bolma nemäňiz hasam artýar eger ýa-ni munyň gowy taraplaryny düşündir diýseňiz. Indi ýene bir soraw alamaty ýüze çykdylar. Ine biz Rus meselesi barada Vatikan gurrun etdik. Köp zatlaryň üstüne açdyk. Aýdylmadyk zatlaryň 130 ýyllap aýdylmadyk zatlaryň hemme jeslen gysga wagtyň içinde aýtdyk entegem. Muny düýpli aýtmak üçin has köp wagt gerek. O düşünükli ýöne. Biz ýene de artykmaçy bilen aýdyp berdik. Ýa-ni häzirki jemgyýetiň düşünje nemesine laýyk meçberde de. Indi Rus nemesi bizim şu wagt alyp barýan nemämize garşy başarılı bolup bilmeýär, hiç kaçanam başarılı bolup bilmezde. Bizimki ýaly şu häzirki düşünje 130 ýyl bundan ozal bolan bolsa Ruslar hiç wagtam gelip bilmeýärdi o taýlara. Ýöne bolmandygy üçin gelip bildiler. Ýani meýdan boş bolanlygy üçin gelip bildiler. Şu wagt meýdan boş däl. O meýdany o hakyky eýelere doldurmakçy bolýar bundan soň. Biz şonu ýaly görýäs. Şoňa inananlarym hereket eder. O hereket edeliň diýip gıýyryp görmäne de gerek ýok. Her kim hereketini edibermeli bize mezada düşündürdük. Ýa-ni bile çay içip nahar ýememize gerek ýokdur bu zatlary etmek üçin dogry dälmi? Şonu ýaly bir öňümizde ýagdaý bar. Soň ine bir ýerleşmez ýazypdyr da Orsun gurşunna okuna garşy durup biljek türkmen barmy diýip. Awa ine Ors okatdy da Gazagystanda. Indam Gazagystan entek okatanna 6 ay bolup diýip hasap eteli.
6 ayın içinde o Rusya'dan ne derecede uzaklaştı. Mars'a göçüp giden yalak hal aldı şu an. Yani Cemine, Macaristan uzakta. O ben Aydın'a söz vereyim, Aydın'a söz verecektim Bağır hazır. yine yankı Orsun kurşunu vardı. Ee, Orsun kurşunu yine beylik soralan var. Ertir bir gün Orta Asya Orus'tan hasap soranda hasap verip bilecek Orus tapılar mı? Kurşunam değil, yani hasap verip bilecek. Tap bilir misiniz? En tek bu şu günkü yaşap gören yine bizim neslimize o zatları şayad oluruz. E, Şu an yankı Orus nemesi eyyem yok. Bu üç görünüşünde hasap edilen olayım. Sebebi Erep var ya. Özleri etti onu başından düşman Amerika'ya da beylik eden olan Orsun özetti özeliyle sen öz içindeki kadırları yok edersin de yani içindeki akıllı adamları yok edersin de ne edip ayakta kalıp bilen. Bir devlet özem Orsiyet diyen yankı federatsiya katı ulu teritoriyası vardır. O yerinin Brem Şol teritoriyada da yankı merkez dolandırışı vardır. Düğünden yanlış saat. Elbette konstitusiyasında merkez dolandırışı yok. Yani iş yüzünde ya da praktikada merkez dolandırışı var. Merkez dolandırışı 21. asırda 10 yıllık teritoryanın talavını üçün edip bilmeye. İstendik siyasi talavı olsun, iktisadi talavı iş kayıtını üçün edip ya da öz taraftan talep vardır. Ösmek. Sonu üçün edip bilmeye. Elbette biz yani bu vakti görüp bilemiz yok. Bu vakti görüp bilmeliğimiz için hem bolyan zatlara düşünülen bilemiz yok. Misal için dünyanın yılmınların nehli deyip sorasan şu günü aydar ay yine şu yer doğrusu var. Ebil şu günü aldır deyip fikir ediyorlar. Elbette samaliyot yine yoktur. Yine şu günü aldır deyip fikir ediyorlar. Yine nun yılmınların ki dünya ile hazırki dünyanın arasındaki yani birbirine mengizeni yok. Yani Mars ile dünyanın arasındaki tafavut vardır. Bu yankı ideoloji meselesinde adamların ya da sosyoloji meselesinde diyelim. Has doğru olur. Son yalık tafavut vardır. Onun için ol pikir etken olsanız hatta şu gün kılın Esser'in dargayışı Gattıgova at koyupturlar da Esser 2 deyip 2 nol deyip yemine yine o Putin'in nemesi diye de nemesi diye target maksadı maksadı diye Putin'in aslında doğru bir neme yöne Esser'in dargayışının men fikrince 200 versiyası şu an bol otur. Yani düğünden Ors'tan ayrılıp başladı. Yine Kazakistan'a medilson yağlıktır. Azerbaycan'a görüyorsunuz. Özbekistan'a medilson yağlıktır. Azerbaycan'ın hasam stratejik amal aşırıyorlar. Hava. Şimdi bu Orus güçlü yerlerden şol devletlerin içindeki gören akıl has pesmike. Ne için olur güçlü diyen o. Yani dünyanı görüp bilmesen orsa güçlü diyorsun. Mesela teritoriyası ulu da. O teritoriya demek o bir sana gücünü el görüyorlar post sovyetlerde. E, Ulakan maşinden kiç maşin güçlü diye de. Yani son gücü şöyle deyip fikir ediyor. Yani mekanik gücü güç diye men fikir ediyor. Olan Orus'un teritoriyası var. Son içinden güçlü. Yani devletteki en güçlü devletten yakı güçlüce doğru sana değilsen teritoriyasına göre Katar'ka insanlar verip biliyor da Anglia'ya alıp devletleri insanlarına bir yerlere geliyor. Yani post-sovyetlerin nemesinde. Yani şu günkü 21. asırda güç demek teritoriya değildir. Yani basıp almak demek değildir. On yağlı olsa ne arkayın basıp alıp bilmeli orsular. Güç manasında. Yani mümkün değil. Ondan sonra yine bir zat var. Kolonya devletler vardır. Kolonyalarda kolonyanın ne demediğini bilmek için ya da göz önüne getirip bilmek için birinciden tarihi bilmeli, ikinciden bir kitap var. Artık o içkin bunu öğrenen Nehmet şu Why Some Nations Rich yine bir zatlar. Ne için kâr milletler var, kâr Ne milletler için garip deyip. ne için bay diye kabirlerim garip deyip şu yerde Gattıgov'u düşündürülüp yazılıyor da yine kolonyanı suratlandırıyorlar şu yerde. Şimdi son şunu okan ve bu suratlandırıyor diyende bu tarihi bir kitap olan vakaların üstünden kitapta değil o aslında research.
Ýöne uly bir nämedir, ýalňyşmasam bir 600 sahypaýalyk barmy hadýan ingilisçesi, oň perewody bilemok näme ýitgeýär. Ine şol ýerde koloniýany düşündirýär. Şol kitaby okasaňyz edil aýdyp başlaýaňyzda Türkmenistanda da şol sistema, häkimleriň ýerleşdirilmegi, ministrleriň işleyişi, Türkmenistanyň guruluşy, bölünüşi, ýani velayat sistemasy edil şol koloniýanyň kopýasydyr. Başka hiç zat değil. Hiçbir garaşsız devlette şonyalık sistema yok ya da bolup bilmeyen. Kolonyadan çıkmak demek, öz ıhtiyarlık demek, nem böyle yerli hükümetler görep başlar. Dünyanın istedik mesele edip göreyim. Olaram yankı nomenklatura değildir, saylaw bilen gelýändir. Ya da häkimler bellenýän değildir, häkimler ilat saylayandır öz häkimine. Häkimen diýip ýalňyş sözdür belki o häkim diýip aýtmak. Häkimlik eden o ýerde o bu dolandyrşa nädip häkim diýecek. Ve şoň netijesinde de öz ıhtiyarlygyny gazanýar. Indi ösüş barada aýdaýyn, döwletleriň ösüşi nähili bolýar. Aýdaly ine öz owaňyzyň ösüşini aýdaly. Owaňyzda göz öňüne getirin hemme owadaky ýaşaýjylar, hemme maşgalalar ya da hocalyk diýilýär, maşgala diýilýär. Ine şo maşgalalaryň hemmesi baý bolsa, şol owa baý owa diýilýändir. Eger bir döwletde de hemme owalar baý bolsa, şo döwlete baý döwlet diýilýändir. Saparagam aýtdy ýa-ni. Ýani öýjük nirde, maşgala şol bir öýjükdir. Ýöne merkezi sistemalarda ya da koloniýa olan sistemalar vardır. O koloniýalar bir döwletin koloniýasy, bir ideologiýanyň koloniýasy ýene şoňalyk bolup biler. Bu tapawy ýok. Mysal üçin komünizm döwründe, SSR döwründe Moskwanyň özüň bir koloniýasy, ýöne kimin koloniýasydyr? Komünizmiň koloniýasydyr. Özüniň koloniýasy bolup bilmeýşi ýaly, komünizmiň koloniýasydyr Moskwa. Ya da Orsiýet. Yani men diýjek bolýan zadym şol yerli dolandyrışlar ya da häkimetiň yerlerde paylaşılmagy diýmek bu ösüşüň ýani birinji ya da iň gerekli şertlerinden biridir. Şol bolman merkezi sistemada 21-nji asyrda ýaşap bolan. Bolmasa kemine sen kıyın diýdiň da merkezi sistema, men fikrimçe merkezi sistema gataňsa, ine Türkmenistanda göz öňüne getir 5 sanalyk adam, ynamly 5 adam tapýan, onu öz gandaşlaryň bilen toplap bilersiň. 5 vilayata häkim diýip belleýän. Başka hiç kimi tanamaga gerek ýok sana. Şu 5 adama näme diýsen, olaram şonu etýär. Olar sen eli, olaryň ipini eliňe alsaň, sen şu 5 vilayatyň ähli adamy eliňe alýan. Indi ortada bir sana diktator diýip çykarýan birini aslında diktator bolma mümkinçiligi ýok. Yani diktator olmak men Aleksandr Makedonskiy tanayan diýip bilýän. Ya da Hitler'i tanayan diýip bilýän. Stalin'i tanayan diýip bilýän. Şolar ýalyk bir oňa näme diýilýär? Prinsiplary, şolar ýalyk bir stержень diýilýär. Şol barmy? Şol adamlardaky bolan ýanky hyjul, şolardaky bolan ideologiýa Türkmenistanda Niyazovda da ýokdy. Niyazov kommunist şkolunu gutaryp, ondan soňra Mekke'ye gidip gelen adam. Bunu düşünüp bilmek için Mekke'ye giden adam İslam yani din, tapawy ýok, Hristiýan dini olsun ya da beýleki dinler olsun, dinlerin hemmesine ideologiýa kapitalizmdir o ýerde. Mülkiyet vardır dinde. Baygaryplyk vardır dinde. Dinlerin hiçbir komünizm değildir. Yani komünist bolma mümkinçiliğin yok. Ya da sen komünist olyan olsan bir dine inanma mümkinçiliğin yok. Bir dine ters gelýän zatlar. Ýöne şoňalyk hiç bile ideologiýasy bolmadyk bir Niyazov näde diktator bolup bilýär. Yani mümkin de. Soň indi koloniýadaky ýere bir diktator dikýän başyna ýa bulan diktatorňyz diýip ýöne inandyrmaly halk şoňa. Halk şoňa diktator diýip inansa, soň aýdaly soň eýesi bir adamy tutýardyr, diňe Niyazov tutýar. Oňa hemme diktator diýip inanýar. O geregem şol, aňsat bolýar. Diňe Niyazov sen kontrol etsen ähli milleti ýa-da ähli halky kontrol edip bilýän diýmek.
Panoptikon sen- sisteması diýip aýdylýar nemesi. Allah. Indi sen yerli hökümetlere dargadın. Yerli hökümetlerde halk saýlaýar, biri belläni ok. Yerli hökümetler hem Türkmenistanyň içinde misal üçin 4 tane yerli hökümetin bar bolsa ýene problemadyr ol. Ýene merkez sistemden kän uzak ýa-da ok. Yerli hökümet ýene aýda 80 sanyk 85 sanyk yerli hökümetler bar. Her hökümetem halk saýlaýar, öz saýlaýar. Olar hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna baglydyr. Türkmenistan prezidentine ýa-da beýleke bagly däl. Konstitusiýa bagly olar. Konstitusiýanyň esasynda işleýär olar. Ol yine yerli hökümetler diyen geçen kartayda çıkarıp görkezdik yani gözünüze getirip bilmek için. Yani şu karta yine Türkmenistan'ı bunlar böylece parçaladılar. Yine diyen yalık düşünce. Çağan 5 yaşındaki çağan edgen gurrun yalık. O konstitusiya bağlı oluyor. Eğer sen 4 tane konstitusiya yazsan olayı hem devleti bölmektir. Yani sen yerli hökümetlerin öz cevap veren yerleri vardır. O bölmek demek değildir o konstitusiyanın bir sanatı. Yani sebep devlet yani institutun nemesi konstitusiyadır. Tasığı mı değil yani son. Bu olma şerti. Olan hem mesela bir konstitusiya bağlı. Ol konstitusiyanın aşağında öz kanunçuluklarını döredip bilerler. İçerki kanunu. Konstitusiyadan çıkma hakları yok hiç kaysının. Şimdi sen 85 sanat yerli hükümetin var. Dışarıdan biri satın alacak olsa 85 sanat hükümeti satın almalı oluyor. Şugun misal üçün niyazı satın almak için ayda 1 milyar dolar veren olsa son 85 tane hükümete 85 milyar dolar vermeli oluyor. Yani satın alan yardayında da alıp bilmezler. Teoriyada almak mümkün. Yine alsa da yine halk bay olacak. Bir adamdan 85 tane adam bay olmak hak olur. Ya da şugun bir niyazı hükümetin aydalı 100 sanatlaş teoriye bay olayan olsa son yerli hükümetlerde 85 100'e köpörlük göreyim. Çoğunca adam bay oluyor. O yerden gelip taşından sömürme mümkünçilikleri yoksa yani sömürenine has kod vermeli oluyor o adamlar satın almak için ve saklamak için elinde. Ya da şoların her birinden diktatör yasamak için şu gün Türkmenistan'daki sahna var o sahna katılmaz sahnadır. Adamları edip uykuda ya da manipülasyon aşağında yok dünyada yaşatmak ansarı işler olmak ummasız pul harcanıyor. Yani sömüren pullarından az harcayalar. Son için yankı plus minus eden vakın peydağıyla son için hem devam ettiler sömürmeni. Aydın şu yankı diyenin biraz büyük sesi nemette toktada ya da yanlış işlete yolları yapmalı oluyor. Yolun yapılıp büyük sebep şu. Yani bunun nemeti formülası işlen nokta. Neme veriyor. Yok yollar ama açık bilerdiler. Yani şu an Ukrayna'da vuruş var ve Seriş'te yok. Seriş'te olan olsa yine yankı Türkmenistan'ın içinde misal için şu an yankı sahnanı ama odalaştırmalı sahnanı. Sonra odalaştırıp bilecek pulları ve Seriş'teler olan olsa o hükmanı suratta neyme olarsa yankı yolları açardılar. Yani Ukrayna'da şu an vuruş var. Onun için Seriş'te o Türkmenistan'ı Seriş'te harcamak hiç kim isteyen yok benim fikrimce. Ve saylavlara söyledim. Ukrayna fevralda giriyor değil mi? Orası. Türkmenistan'da saylav haçan yankı koşadırının içinde saylav değil. Prezident saylavla bir ayın içinde kanun ruhsat veren olma bir ayın içinde saylav geçiyor. Mümkün değil. Ne için olan nedir? Çoğuna kavat geliyor. Ellerindeki yöremeyen kanun hem ruhsat veren ok diýende. Yani öz kanunları onam halkın konstitusiyası del ya da halk tarafından tasdiklanan bir neme del ya da meclisin tasdiklandığı özleri konstitusiya düzerler ve şonu da yerine getirip bilen oldu. Yani Şonun için bolýan olaýmasyn özleri yazan için. Benim sözüm ýa men aýdan islesem gerem ýa izni dalarym diýen ýaly. Sözüm niyetli yani. Hem bilen hem alt bilen. yok yine de şol konstitusiyası öz konstitusiyasında yerine getirmedik adayında misal için şonun prezident olanda devlet ve konsi devletler hem dünyanın kendi devlet Türkmenistan gatnaşıklarda olan yani pasoşlasın bar olan devletlerin hemmesi ona bir aydalı şonu prezident saylananda şonu kutlan yani o etik düzgünlerin biridir. Prezidentlerin yani diplomatyan etikasında vardır da kendine kutlamalı. Yani hiç kim kutlamak istemezse kutlan adayında olan isteyen o sen konstitusiyanı bozdun. Onlar görü oturuyor o zatları. Yani onlar Türkmen de. Onun için görüyorlar onlar o zatları. Ya da Türkmen de demeyin. Onlar Türkmenistan'da yetişen adamlar der. Onun için hem görüyor. Sonra hiç kim kutlanamaz onu. Ya da ne için hiç geli taze bir siyaset göremiz yok.
meselesinde. Aydın biz öz temamıza nemedeli ors meselesi düşünüklü. Son ben yankı nemana açacaktım yankı kıyın diyenimde ol neme manasında yankı bir demokratik devleti merkezi dolandırıştan amala aşırıp bolonu. Dine yerlidir. Singapur yalki diyecek şehir devleti olsan bolup biler. Olam yankı belki. Şonun yağdayı var son yankı din bilen komünizm aslında esası sütünü mengzeye aydın. Onu biz bu taydama olma tokmende aytıp geçeyim ben. Yok, sütünü değil de ınam ya da Hava nemesi ters geliyor. Hava yönü ikisinde de bir devlet değil de ikisinin nemesi esası yankı devletliğine öne sürüyorlar şu an inan yani adamlar. Komünizm ama devlet olup biliyor diye yankı dine inan yanlara misal için İslam devleti olup biliyor diyorlar yani hakikatte ikisinin hem düşüncesinde, diyalogiyasında devlet yok. Komünizm hatta devlete karşı. Yani devlet olmalı değil. Adamlar öndürüp taşlap gitmeli. Beylek adamım şol önümü almalı. Olun başka zat öndürmeli. Olun taşlap gitmeli. Diyilen yalak neme var. Yani umuman devlete karşı ikisem yani devletliğine öne sürüyen bir düşünceler. Ya esası mengzeyen yani başka zada gereğim yok da şu zatlar olsa beyleklere yani ne merak. Yani bu bizim temamız değil. Sapara bir zat açacaktınız. O deme yankı sizin temanız değil temadan iki söz aydayın. O niyazın komünistliğim yalan o dinçiliğim yalan. Ya ikrem doğru olmalı, olmuyor doğru olma mümkünçülüğü yok da şunun için ikrem yalan. Şimdi biz demeye gelelim. Yine bu yerli hükümetler meselesi neyme zatinde. Biz neyim için her ovadan, her şehirden bir tane vekil çıkarın deyip aydiyaz. Vekilimiz olmalı. Emine onam birazcık açalı bir kişi demek verdi bir kişi demek değildir. Yöne bir sanat yankı sol cevapkar olmalı. Ama biz Yani 10 daşında 10 bilen bile işleşecek elbette 10 adam 15 adam. aydın ol özü saylap bilir neçe adam bilen işleşecektin. Yani biz bir ovadan 5 tane olsa misal için her ovadan 5 her şehirden hem 50 tane adam gelse olur bilen iş alıp barmak kıyın oluyor adam sana köpeldikçe. Şunun içindir yani deputat saylanan vakti bir tane saylap uğra diyendir. Neme meclise. Vekilçiliğe deriyalık diyendir. Vekilçiliğe deriyalı adam bu tayda yönü. Anırsında nerede bir işlep bilse işleye. O 6 ay geçerli. 6 aydan sonra bir konstitusya düzgünle girecektir. İşlep başlayacaktır. Yankı son yerli hükümetlerin ayrıtın bir akt siyalap bir nemesi döredilecektir. Devamlı dinamik işleyecektir. Misal için konstitusya dinamik değildir. Pasif bir kanundur. Yani konstitusyanı ütgetmek katı kıyındır. Ütgeçmek, yerizmek, vakt alyandır, köprek cedelleşmeli olyanın üstünde yöne yerli hükümetlerin nemesi akt hükmünde işleyecektir. Aktan yine konstitusya bilen devlette güçlendirilir. Yani arkasında konstitusya dörer. Yine şunun yağlı bir nemesi var, yağdayı var bu işin. Şimdi yani ne için edecek olayandığımızı şu daydayden bu siyasi reforma deyip bir zat var. İyileşler. Yani şu an Kazakistan göz görteli yani Kovmani'daydı yani siyasi reforma geçirip dur. Yani bundan sonra önümüzdeki bir ayın içinde sayılı geçirilecek. Tersi sistemi boyunca saylanacak ve Tokayev prezident olup saylansa 7 yıl prezident olacak. Ondan sonra ikinci sayılava koşulup bilecekler. Bu metot eyyem Türkiye'de de öne sürülüyor. Türkiye'de de biz şu an yağlı edildi yerler. Beyleki yurtlarım ediyemin sebebi var. Sebebi bizim cemiyetlerimiz bir adamı huda derecesine çıkarıp yani tanrı derecesine çıkarma bir haysiyeti var. Bizim cemiyetlerimizde var. Türkiye cemiyetlerde
Ya belki Türkiye cemiyetlerde de yoktur. Yani bize İslami neme bilen gelen olup bilir. Mesela asıl nemesine sereseniz İslami cemiyetlerin içinde var bu düşünce. Yani bir adam bolmalı. Ola adama devlet bilen Allah'ın arasında ilçi alıp bir hasiyeti var. Niyaz falan peygamber olma derecesine kitap yazıp şu dereceye gelmeyinden mesela şu oldu. Şon ýaly bir häsiýeti bolan üçin ýa-ni Niýazowy Türkmenistan'da öňe çykarsaň owa tutýar. Ýöne Ýewropada bir ýerde o kitap ýazyp beýik owa Sapar Murat diýip ýa-da ýene kim bar? Ýewropada iň bilinýän o Boris Johnson aýdaly. Häzir ýene tek çykan ok da Angliýanyň premier ministri o beýik Boris Johnson diýip aýtsa o gönüş o wagt bir saatyň içinde demesinden, wezipesinden boşadýarlar. Aýtmakan boşatdylar şu wagt. O aýtmaga boşatdylar hatda Sapara dogry aýtdy. Ýa-ni ynamsyzlyk bildirdiler. Sähä bir sözü o sözü bu sözünü tutmaýan ekeni, söz berip ýerine ýetirmeýän ekeni kabinetiniň içinde, bu daşynda däl entek. Kabinetiň içinde edilýän eken soň ýene şu wagt Boris Johnson'u pensiýa çykarýarlar siýasat meselesi boýunça. Yani bizim kuruluşumuzda var o problemalar. Şonun için biz yine biz öz aramızda da şon ýaly gurrun edýät Kazakstanam şol deme boýunça hereket edecekdiğini aýtdy. O kıyıska wagtyň içinde geçecekmiş görersi ýa-ni 2 ay. O gat az wagtdyr derejik geçýär. Hemmemiz şahit bolursa o taýdan köp bolar. Yani bizim o şoma benzeşlemeden geçmeli. Abrem bizde Kazakistan'dan aýratyn, hatta Türkiýeden hem aýratyn. Türkiýanyň yerli dolandyrış var ýöne. Türkiýanyň yerli dolandyrşyny vali diýip bir sistemasy vardyr bularyň. Vali bozýandyr. Vali ýa saýlanandan has güýçli bolup bilýär şu wagt ýagdaýda. O bolmaly da ýa saýlanan adamdan güýçli bolup biler ýöne hukuky bolmaly da belki de. Şon ýaly bir Türkiýedäki nemede deňagramlyk ýok. Ýöne biz hem şoňa deňagramlyk getireriz. Onuň hem ýollary var. Ansat bu taýda o düşündirip nemedip durmalylar. Umuman bunu hemmesini jemläp aýdanda siyasi reforma diýip ýene şu zatlary aýdylýar ýa-da başlanmacı siyasi reformanyň. Entek o bir dänejik diýerler. Giden buğday harma nemäniň ambarynyň içinden bir däne buğday. O başka ildeşlerimizden belki soru gelse. Ýene kemine şu yerli dolandyrış bizim aňyrdan gelýän däp desturlamdy. Hiç karşı gelen nokta. Yani bunu yaşattım. O taypa olup tire demeleri vardır. Her tiran öyle tavması vardır. Tutun bileyendir. Tavma demek ger de baydağı vardır. Ben şu Şüvetlen nimet ne deri diyen la? Yaka Şüvetlen kan del. Pribaltika'da da nimet Kamunyalık neme rayonun nemetinde böyle baydağı var, böyle gerbi var da. Her etrafın rayon iyiliyeten bulurda oluyor. Başka taraf iyiliye oluyor. Böyle bütün düşünce biliminde etraf rayon. Ya tuttuğunun yok nemeti. Hayır, tavmalı, baydaklı, olarak dememiz var. Yerli dolandırış, bey diyer, bay diyer, büyük diyerler. Büyük var, on Tayland yer. Kanada yakıcıda martlar yok. Evet, toplayan kinolarda da ortadayanlarlar. Yeri Osmanlı'da kayan nemediler. Olara toy diyenler, bizim şu toy diýmemiz şular
Beşlikleri olmadı. Solun toy yani. O toy demek, meclis demek bizde ya başka bir zada getiripdirler şu günde. Ne son ulen köp yemeleri yani bir volun denen göz aşağılan ok olur yani. Yerli dolandırıcının emeti bizim nememiz o anırdan at uyulun devlet dolandırıcı sonralak iltukum sonralak vatan şeyler yapıp biz de şu ne baştaki adamlar Türk Türkmenistan'ın kurucuları oluyor da şu an çok kuruculuk demesine biz vekil çıkarmanı ve haiz ediyat yükleniyor da size. Onun ne kent kişi hükümeti yani şu an başına patronları yamanlayandır. Değerli adam. O değerli olur yalak demirlerim kent doğru değerli alıklarım. Hak onun dememiz yok. Karşılığımız yok. Yönü Allah'ın değilini alın diye. Bir yer. Alın diye. Şunu aktif kardeşmadan bir de sanat gereken diye. Bir de Allah'ın gereken. Alın problemlerinizi çözün. Yani problemleriniz olsa önüme getirin. Çözün. Bu da onu yön aranızda maslahatlaşın. Ortaya çıkarın. Onun çözümünü yekı olup taplayan olsanız tapılmayan olsa tapılır. Onu merkezine hemen çözmeli, merkezleştirmeli meselelerim ortaya çıkıp bilir. Soratları hemmerini yani cemiyet bulup çözmeli. Sonra biz millete övülüp biliyoruz. Millet bulup biliyoruz. İmam aratlığımızı elimize alıp biliyoruz. Onun öğüdük bağlamızı öğüdümüz çözüp biliyoruz. Olmasa siz şu at bir yerdaydı bizim ıkbalımızı başka bir yerler çözüp versin diyen. Şuna çelini sonra alak olur. Şuna yerini çıkarmasanız biz şunu devam ettirecek diyen. Mesafara bir komentar yok ayın. Değişliyor. Özbekistan'dan bir Özbek doğumuz yazıyor. Hava bu diye hakiki diye yani sorattı. Näme barada gidiyor diye deyip son ildeşlerimiz düşündürüp verdiler. Bu cevap hükmünde yazıptır. Hakikattan hem diye Türkmenistan'ı hava Ruslar kuklalar arkalı dolandırıp geliyor diye. Ama yine taşından seyretsen görünüp dur. Yine aslında Özbekistan'da da az olup var. Onun tesiri yöne fikir edin. Bizde az köp olmalı da. Görünüp duran olmalı taşına çıkıp. Bizim Türkmen'den başka görüyor mu? O Türkmen'den başkası görüyor kıynandırıcı. Yankı o ne taşındakiler görüyor eken iyilleşler. Uzat oyunu deryalak yağdayda değil biz şu an. Hakikaten bu nemeden çıkmalı. Gerek o arzu edip başlayıp bilin. Hava gücümüz yetmeyen olsa arzu ile başlayıp bilirsiniz. Onanç ile başlayıp bilirsiniz. Uvit ile başlayıp bilirsiniz. Yani başlamalı ona. Olsa para devam ediyorum. Çok için ne tağmalarınızı, baydaklarınızı, yerlerinizi kurucu emeler ödür etmelisiniz. O arada da ürün edip bilirsiniz. Ben maslahat veriyen ya da uvvet ediyen de bölmek isteyen de adım o sizin bir etraf Suat yardayında göz başına bir forumcu edip doğulayan Telegram'da olayan yayınlar demek bilen ortamı. Bir arayın yerli problemlerini gündeme getirmekti. Gerek olsa ne bir aramızda dedip bilirsiniz, koşulsun bilirsiniz. Hiçbir nemezatı yoktur.
bu zatları gurulashıp fikir alışıp çözmelidir. Onun için ne täze guruluş ne aktif katışmaňyzy işleýär. Ödür edýär. Sizin aslında bu borcumuzdur. Onu biz ödür etməyämizden doğru hata etmez. Şu gezeklikçe şo ýaly bolsun Sapar ağa. Bunu başlamağı için biz neme diýäsem bolmasa siz şu zatları ödüňiz. Adat borçluk sizde. Gelin siz adat edin, adat bolun git biz şonu ikramı yapıyoruz. Doğru da adam değil aslında. Yönetici de adatlık gerektiği bu türlük yani ulu soru alamatı bolup duran son demedi. Adat değerlinden bilen yok. Kulluğunu bilmeden. Doğru değil mi? Yani dünyanın halı bir sizin halınla beyle. Başka bir yani 20. asırda yaşanıp olacak yani yeme dövre bap yaşap olacak neme derler. Yapay der. Onun için büyütmeli, biraz titkinmeli, biraz böylece gelmeli. Biri kim o birinin kim diyen belli değil. Biri size düzeltip vermeli. O birem ne sizin özünüz ne iki yarım yıl aylık geliyse sizden başka edecek adam yoktur. Ne şu millet olman ilkinci dağışlardır. Yani vurucu dağışıdır. Onun Türkmen bir millet bol. Şu an biz o millet olma demesine o yitirdik bir hem yanlış olmaz mı kan yani? Kemiyle şu an kağıtma düşen de atlar şurur. Sapar ağa bir soru var Aydın. Ona senem aýtjak zadyň azrak aklynda tutup dursaň. Ben aklımda tutup bilmeyen yazayım. Bolýar men hazır neme deýin, ne Sapar ağa diýe size bir owany berseler diýe ilkinji etjek işiniz näme bolardy diýip sorapdyr. Ben o alma ýagdaýyndan neme ýa ýaşym geçdi. O owany aljak gel, berdiňiz hem aljak gel. Onu biz ödüňiz öz ýagdaýyňyzy men owanda tuwam bar, ýolum bar, mektebim bar, neme ýaşaýan owanda kulaklar ýok, orada därdi de görüşür. Sizin owanyňyzy men sizin owanyň ýagdaýyny umuman sizden gowulýan bolmagy mümkin ne? Ýöne ýaşajak siz. Men onu ağzınıza çiğnep versem o gelişiksiz var. Onun sizin ettiğiniz olmaz, men ettim. O sizin yolunuz yoktuğunu bilýäňiz. Kanalizasyonyňyz yoktuğunu bilýäňiz. Ağız suwuňyz yoktuğunu bilýäňiz. Toğun, elektriğin gowu däldigini bilýäňiz. İnternetin yoktuğunu bilýäňiz. Kaglyk ojaklarynyň yoktuğunu, şol hyzmatyň düýünleri yoktuğunu bilýäňiz. Garrylar, baýyplar, imkaniýetler, onun hali adaýynyň näýilikdigini bilýäňiz. Şolun hemmesi ilkinji sözler. Elçilik meselesinde iş yerleri nerede basılmalı? Kim işveren olmalı? Kim işçi olmalı? Ne aylık olmalı? Ne o da hakları ne? Böyle mi? Hem becerli para aydın aytmalı olsa bu hakları kıyım olur. Onun için bir yere gelin her ovadan bir gruppa döredüm. Ondan rahat kimlenç başlar. Ondan nemen kim olsa eşlersiniz. Bu kaptanından kömek çıkar. O bilindiği millet görmez, aydar, paylaşır. Ben bu şeylere cevap vereyim. Kemine ilişkinde.
Sağ olun Sapara. Aydın sana söz vereyim. Men ýankyne täze Türkmenistanyň guruluşy, täze Türkmenistan diýende näme Türkmenistanyň ýytkamy. Ýene nire ile Türkmenistanyň ýytkamy üçin her bir owasy, şäheri, etrafy ýytkamy. Başga hili bolup bilýärmi? Bolup bilenok mümkinçiligi ýok. Onam ýekece bir ýanky güýç bar, olam yerli hökümetler çözüp bilýär. Owa öz ýaşaýjylary çözüp bilýär, öz problemasyna. Başka hili ol prezidentimiz nähili akıllı adam else de tapawdy ýok. Yani 10 sanaky izle akıllı prezident gelsin. Sen owaň bilen o prezident işi bolmaly. Bolma mümkinçiligi ýok. Sen owaňda näçe adam ýaşar? Bilen owam, gören owam näme bar? Guş barmy, agaç barmy? Wezipler var başka. Ha. Şoň üçin bu problemalar, Türkmenistan içindäki ähli problemalary çözmek üçin ýanky problema gatken elbetde su problemasy, ýol problemasy, ýene bir topar problema bar. Şolary çözmek üçin onu diňe yerinde çözüp bolýar. Ýene şu günkü önem prezident mysal üçin Aşgabatda ýaşaýar, şoň üçin Aşgabatda ýol problemasy ýok sanki. Yani ýollara bar. Çözüpdirler. Hökümet şu ýerde. Indi sen şol hökümet ýerinde. Çok gatnaýan ýol. Ha, o öz gatnaýan ýol mine öz çözüpdir. Diýeli. Edil şoň ýalyk yerli bolan ýagdaýynda yerli problemalar yerinde çözülmelidir. Başka hili olup bilmeýän mümkin däl. Sizin aýdaly öz öýüňizdäki problemany özüňiz çözýänsiňiz. Ýanky häkim gelip çözüp beren olar. Öýüň içindäki problema. Ya häkime garaşsan hiç kaçanan çözülme mümkinçiligi ýok. Şu günkü günem azatlyğa çykmak üçin hem ýene yerli hökümetler gurulmagy diýmek azatlyğa çykýan. Her bir yerli, owa, şäher, etraf olar azatlyğa çykan ýagdaýynda Türkmenistan azatlyğa çykdy diýilýär. Ve ýene şu günkü gün nädip ýene şol sistemany ýitgedip bolýar diýäňiz. Indi aýdaly biz ýene 500 adam bilen sistemany ýitgedjek olan ýagdaýymyzda näme ýitgedip bileriz? 500 adamyň güýji ýetjek ýerini ýitgedip bileriz. Ýa-da bir güýji ýetken ýeri diýmeli, güýji ýetken wagtyna çe diýeli. Ýitgedip bileriz. Olam näçe wagt dowam edipdiler? 5 ýyl, 10 ýyl. Soň näme? Soň üçin ine yerinde, hemme problema yerinde çözülmeli. Başka mümkinçiligi ýok. Şu günkü problemamız barmy? Bar. Näme problema? Golçulukda ýaşaýar. Şo problemanyň yerde her kim şo golçulukdan çykyp bilse. Yerli hökümet diýmek, sizi golçulukdan çykarmak diýmek. Ha, o. Mysal üçin ine polisiýa ýene gelýär. O waň içindäki adam goňşusyny tanaýar, o näme üçin goňşusyny tanaýan ol adam öldüren o. Oğurluk edip gören adam der. Birine bir yankıyalık ziyan veren komşusuna ya da beyleke birine ziyan veren adam der. Siz tanıyanız onu. Polisiya tanan o. Polisiyanın adını, familyasını, adresini veriyorlar. O gidip alıp geliyor. O robot yalık hareket ediyor. Türkmen'in polisiyasının aklı mene fikir edemek vardır değil. Onların işini ediyor. Onlara bir zat deyip olmaya yanlış edeceğim deyip. Elbette kanunu bozayandır. Onu cezalandırırlar yöne. Hakiki var şu günkü, şu sekund diyeceğim yanlış olur. Yani şu vakt içindeki bolyan zatlara karşılık verip bilecek yerli hükümettir. Sen o vana ziyan veriyormuş o adam. Polisiya alıp gidiyor. Ya da beren ok mu? Vermeyen olsa neymiş alıp gidiyor onu polisiya. Yani ben hem işine hem yankı ova gidemde, zat edemde tavuk tutuyorlar. Beylik tavuklar çağı aslında. Beylik tavuklar neymiş için tutmayan adama hücum eden okuyasında. Birini tutup alıp gitken de erkeğin başkasını soymak için alıp gitken. Solar hem mesela aydalı 40-50 sanalık tavuk olup da giren adama hücum etse hiç kaysan tutulmuyor da. Yani Türkmenistan'da da aslında uzaklaştığını durup seyreden o altın edil şonyalık. Oğlum neyim için yerli hükümet yok. O bina vurmak gerek değil bizine şu yerde yerli hükümetin binası değil. Bina gerek değil, çok düşünce gerek bize. Yerli hükümet düşüncesi gerek. Sen şol owaňdaky goňşuň bolsun ýa-da şäherindäki şol öz ýanky domyňda ýaşaýamak ýa-da şol duwaryndaklary beýleklere hemmäňiz bir-birinize göz gulak bolan ýagdaýyňyzda polisiýaň birini alyp gitme mümkinçiligi hem ýok, güýjem ýok şu günkü. Bu zat ýene täze Türkmenistany gurmak, şu günkü ýanky sistemadan halas bolmak, ýene ýollaryň açylmagy hemme problemanyň
nämesi açarı yerli hökümetlerdedir. Ol elbette yenen bir sanak açar var, ýöne ol bir ekstrem ýagdaýda diýeli, ol açar ente ulanmaly. Ýöne bu açar has nämedir? Owadan diýeli. Ve has dogrusudur. Şoň üçin ýene bu yerli hökümetleriň bolmanda öz dostuň, dowanyň vardyr, beýleki vardyr. Öz yeriňizdäki problemalary, şo ýerdäki ilatyň ýagdaýyny, olaň düşünjelerini iň gowy bilýän we iň gowy şolar bilen gürleşip biljek adamlara ýene süzseňiz, ol bizem däl, ol şu wagtdaky prezidentem däl, ol täze saýlananam däl, hiç kimem däl, ýa-da orsam däl. Iň gowy tanaýan özüňiz, geografiýaňyzam iň gowy bilýän özüňiz, ekologiýa problemalaryňyzy, şol beýleki ýa-ni çağalan ýetişdiriliş problemalary hemme adam sizden gowy bilýän adam ýokdur. Öz owaňyz, öýüňiz, ýa-ni etrabyňyz. Şolar düzeltilip başlaram welin, täze Türkmenistan ondan soň uzakda däl-de. Senin öz häsiýetlerine dikkat başlar. Ama bir işe başlangıçda adam gelişýändir. Men ine şu işlere başlandan soň özümiň gelişme nämen tizligim gatken artdy. Ýani öňmen köp zat bilemokdum. Sosiologiya, psikologiya diýen zatlary görsem gaçýardym böyle näme gerek diýerdim. Şu wagt ýöne hemişe şolaň içinde özümi tapýanda. Nire barsam garşyma birinji şo çykýardy. Ama karşımda birinci şol çıkıyor, sonra görünüşünde şol çıkıyor. Bu zaten filosofiya bilen näme işim var, yani şu gün näli täsir edýän sosiologiýany näde şekillendirýär bu filosofiya. Şu zatlar bilen meýan gyzyklanyp başlaýan. Hiç kim kitap oka diýen ok, ýa-da hiç kim sana kitap okanyň üçin baha beren ok, ýa-da egzamine giren ok, ýöne şonda da kitap pulna bolsa da satyn alyp ýene kitap okuyan. Yani bu zatlar gowy zatlar diýip pikir edýän men. Indi ziýany bar diýip Türkmenistan şäherlerine bilim urur diýediler de, menem şoň üçin bärde doktora gidip soradym, kitap okajak, bilim ursa kömek edip bilýän oň ýaly diýagnoz ýok diýdi. Oka berdi ýani. Bilim diýdi seni bilim urmaz, oň ýaly diýagnoz ýok diýen. Arkaýyna oka ber, gaýtyn diýe. Näme bolar? Peýdaly, saglygyňa peýdaly diýdi. Bilim orada bizde kim getiripdir, kim goýupdyr. Akılsızlar goýan bolupdylar. Soň şu taýda bir kisan sonra barçy şolaryň üstünden geçip jemläýärdi sapara. Bir ýyldaşymyz ýazypdyr Turan birligine o goşularmy diýip ýa-ni indi bu soraga jogap bermek üçin Turan birligi häzir ýok goşularmy diýerler ýa-da. Bu bir ikinciden hem şunun ýa bir näme bar, hakykatdan biz hemmemiz düşünüp kabul etmeli zada. Birinci her bir şol Turan birligine döretjek ýurtlar özüni düzetmelidir. Özüni düzetmän Turan birligi gursa daş döwre goňşulara ziýan berýändir. Ýa-ni jahiliň eline ýara bermersiniz ildeşler. Iň uly ýalňyş şoldur, jahiliň eline ýara berilýän däldir. Ine Ýaky ýagdaýlar hökümem berilýänlerdir. O şu manyda düşünelim. Ýa-ni hukuk, güç, ýara manysynda düşünelim. Näme? Eýrana ýaderni ýa-ni nükleer programmasyny näme diýenlerdir, tasdiklaýanlardır Birleşen Milletler Uramasy. Näme üçin tasdiklamaýar? Jahiliň eline ýara berilmez. Näme etjegi belli bolmaz. Ýa-ni özüniň bir hili ynançlary bar. Şu ynançynyň uğrunda hemmäni ýok edip biljek derejede de. Şonuň üçindir ýa-ni Turan birligi gurulmazyndan ozak emmejesi bir adam şekline gelmelidir. Adam şekline gelenden soň öz-özem dörer, onu gurup gynanyp görmäne de gerek ýok. Şoň ýaly soň bir ýyldaşymyz şu taý gowy bir näme ýazypdyr. Sizin görüňleriniz gyzykly, elbette sağ bolun, zähmetlerinize size inancym tam inşallah ölmeden görürüz bu proyektleri. Emma bir zada gaty gynanýan ağzımız bir däl şonu ýa-ni saglamamız gaty möhüm ýa-ni ağız birlik gerek diýip aýdýardy umuma. Endi men şu ağız birlik diýende bir zat geçenlerde gözüm ýetdi de indi bu taýda da gaýtalanandan soň bir jogap bereýin. Ağız bir diýmek näme?
Aydalı yine sapara aydım üçümüz bir zat ayttık şu zatı tuttuk. Son men sapara izarlayan. Ana şu ağzını bozuyamam. Ağzında birliği bozuyamam. Son sapara aydın izarlayan. Aydın ağzını bozuyamam. Aydın men izarlayan. Men aydın izarlayan. Aydın sapara izarlayan. Bizim son işimiz gücümüz hem zatımız. Şu ağzı bir mi değil mi? Diyilen demeye geliyor bu zat. Yankı paradoks aslında bu. Yerinde oturup sağlamak. Yankı yerinde yöreyen yöne yol almayan demektir bu zat. Onun yalı düzgün hiçbir yerde de yok. Yine ağız verilip komünizmden gelyendir iyilleşler. Ağız verirliğin düğü komünizmdir. Komünizmde hemmekin den olmalı. Hemmekimin ağzı bir olmalı. Hiç kim bayacak olmalı değil. Hiç kim en arkası misal için dine inanmalı değil. Yeni näme olmalı değil. İyi almalı değil. O öňe çıkmalı değil, iza almalı değil. Umuman ağzınız bir olsun diye yine gördünüz ha, ağzınız bir olup gelenimiz. Entegem düşünüyoruz yok mu şu zatlara. Kıynandır ya. Yani ağız verirliğin bir etimologiyası var ya. Gelip çıkışı, ulanışı var. Nerelerde kimler tarafından ulanttırılıptır bize. Ağız verirlik sözü doğulu komünizmin nemesidir, getiren bir önümüdür. Şu sözü ulanmak cenayettir. Ben şöyle kabul ediyorum. Kemine Cezası yoktur yani cenayettir. ona men näme bereyim ine bir yankı intellektual adam diýip gazaplayan bir ýazyjynyň biri Seýid Nazar Seýdi bardyr. Onu goşgularyny we şol adamyň dünýä garaýşyny öwrenim şo ýerde gaty bolup düşündirýär. Ýöne bir goşgusy bilen düşünüp bilmeýän ýa-da o sözleri bilen de şol adamyň dünýä garaýşyny seredip görün. Agzylyk arada näme pikir edýän adamlar. Ne şol. Özem Seýid Nazar Seýdiňden birazjyk tanan kimligini. Yani eğer Türkmenin arasından çıkan şahıslardan biridir. O Rusya'da böyle ki değil. Yani şunu tanan, şunun aydan yankı yazıp bilen kendi eserleri vardır. Yani şoları öğrenip başlayın. Ne için deyiptir. Ve şol dövrem, şun yaşayan dövrünü hem öğrenin sebebi yazan goşkularını okumak bilen adamın yaşayan dövrünü ve şertlerini bilmesem o goşkuları düşünme mümkünçiliği yok. Yani manasına düşünmeyen de sözlerini yapıp bilesin yani manasını düşünmeyen o. Şol dövrü veya adayları hem şertleri hem göz önüne tutup adamı tanıtıp başlasanız katı baba düşündürüyor. Ağzı bildiğin ne emediğini. Ne edip o zadın ne emediğini yani ben sözü düşündürüyor diye açacak değil. Şol düşüneceğin ne emediğini görküzüyor. Başka ben ne emayacaktım? Haydi verin kapara. Yani ben şu yığdın bilmedim adın ne emediğini bilemok. Ben berde nemeni komenti okap bilemok. Ne bir yaş mı dünyanın teklif bir iş teklifi diye iş şu işi etmeyecek adamla tapyan zaten size diye ver iş ver her bir ovadan etraftan adam çıkarın böyle yerli problemleri ortaya çıkarın çünkü nedir o son yerine bunun goğdan yönü bir ağzı bir derler. Soru işime edecek geldiğimden demeti yani Türkmençe varyantı şu. Ben iyi edecek geldiğimde gelin ağzı bir rolünü dikkat görmem. Ben hiç ya başaramam ya da bilemem ya da bilmeye bislemem başarma da islemem. Diymen bu demeti Türkmen varyantı şunlarla. İş etmeyen adamın, iş etmeyecek adamın teklifi ya da huy hayatiyeti düşünüyorum. Yani başka hiç tecrübe tapıp bilmedim, düşündürüş tapıp bilmedim de. O iş olduğu yerde gel ağlı bir olanın gittiği yerde sen ağlı bir olur mu? İyi işi yani elini çermet, bir elini musaf, iyi iş versen şu ağlı yerinin bir elementtir. Belki de öyledir. Buyur aynı. Tamam o sözler yankı öğredilen sözler, klişe olan sözler yani son için belki köp adam sonundan çıkılan bilen o.
öğretýärler. Gözüňe nätirin birinji klasa barýan, soňam 10 ýyllap şu zadysyň killeňe uýýarlar. Belki 1 million gezek gaýtalaýarlar mollanlar tarapyndan, beýlekler tarapyndan, aýdymlar tarapyndan, ruhnamalar tarapyndan million gezek ol killeňe beýine gelip urulup şu ýere çüýlenenden soň belki şoň üçin hem çykýan bolup biler oňa sözler. Bu men beýlek sözlere dönüp çekmek isteýän ýa-ni halk düşmanı diýen söz vardır. Men halk düşmanını en köp Hitlerden, Stalin, Lenin ýaly adamlardan eşitdim. En köp şolaryň ýa-ni ritorikasynda bardyr. Ýa-da şolaryň alyp barýan işlerinde halk düşmanı bilen watan dönügi diýen sözler ulanylýar. Ve şu günkü beýnensak da bu adamlar hakyky ýa-ni insanlyğa garşy ullakan jenaýat işleyen adamlaryň ağzından ulanan sözlerini gelýän şu günkü türkmen ulanýar. Bu gater wetjat. Onu ulansaň siz dünýä kabul etmeýär watandaş. Birinciden halk düşmanı diýmek halka diňe başga bir halk düşmanı olup bilýändir. Adam adama düşman olup biler. Yani adam halk başka bir guruluş, adam başka bir zaten özüne ýa-ni 3 dimension gidip 2 dimensiona nädip düşman olup bilýär. Bu mümkin zat der. Ya da watan dönügi. Watan dönügi diýmek gel şonan bir ýa-ni simulasiýasy edel. Men watan dönügi diýmek, watan diýmek ýaşaýan ýeriň diýeli. Çoň ýaly terjime ya da yurt. Yurduňa dönüklik etmek için sen yurduňa ziyan berme. Awam ýöreýän ýerleriň, gezýän ýerlerine ağacını kesmeli, derýasyny çökermeli, kölüni ýok etmeli, ekologiýasyny çökermeli. Ine şoňa watan düşmany diýilýär. Ine şoňa watan düşmanı diýip bilersiň. Indi olam dogry sözmü, dogry näme men bilemok. Ol Sözün manysyna seretsek dogry. Sözün manysyna seretsen ýani ýaşaýan ýeriň bardyr, territoriýaň. Şo territoriýaňa musur zyňmaly, ekologiýasyny bozmaly, agaçlaryny kesmeli, ine şey dip dönüklik edip bolýar. Türkmenistanda kim şol iş bilen meşgullanýar? Türkmenistanda gaýtym Niýazow köl urmadymy, çölü daýalamadymy? Ne? Şora basyryp. Oňa näme üçin diýen zaganda watan dönügi eger sözüň manysyna düşünýän bolsaň. Manysyna düşünmeýän bolsaň o sözü agzyna alma. Käbir sözler bardyr, birini kemsidip bilersiň ol elbetde da. Moral hakyň ýok açyň bir adama ýa-ni sövmäne ýa-da kemsitmäne. Ýani sözü bilmän ulanmak diýmek ol sözüň arkasynda belki sen adama kemsitdiň, belki sövdüň. Moral hakyň barmy şoňa? Doğru. Ýani şoň üçin watan dönügi sözüni bilmeýän bolsaň, iň bolsa ulanma ýani bilmeýän sözüň menen gaçýan şu bilmeýän sözlerinden käbatam soraýan ýene sizden hem sorap bilen bu sözüň manysyna kendi düşünmek. Ýöne halk düşmanı Hitler tarapyndan, Lenin tarapyndan ulanılandır. Ol adamlaryň tanaýan, soň tanamaýan bolsaň o zaman öwren tarykaty bolup tanaýan bu adamlary. Ine şolaň sözünem şu günkü türkmen öz ağzyna ýa-ni gelişdirýärmi, ýakışdyrýarmy? Gater wetdirdi. Stalin represiýasynda gyrılan türkmeniň sany bilemok. Belki 1 milliona geçýändir tabara. Ay, sany bilýänem ýok. Taryhyny bilýän, gyzyklanýanem ýok. Türkmen bir näme Diňe bizde gyzyklanan ok. Özbegistanyň başlapdyr. Mirziýaýew öz ağzy bilen aýdýar. Banam o ýoşup bilen näme diýär, türkmeniň nämeden ýok. Saatlarda diýilýär ýani. Biz näme ol arranlaryna näme ketel bolýar, Alzheimer diýilýär. Alzheimer, ha. Alzheimer. Şo keneler sede war bolan bille döýdän. Ýadymda ýok. Ýüzüne bilem ýok. Şuň kuynan bilem ýok. Şoň ýaly onda Bu näme erwediň näme, o zatlary näme diýen adamam ýok. Bir türlük ýani başga dünýäň adam diýalak. O adam diýmäge de käte näme atly näme diýen. Ýöne hemme adamyň ýa-ni kitiniň üstünde göterip ýören nämesi bar. Kelle bar, kelläň içinde de beýin bar. Beýin hem iň çylşyrymly bir guruluşdur. İnsanyň hasam çylşyrymly bir guruluşdur we ol işläp bilýär. Eger sen şonu ulanyp bilen ýagdaýynda
islenip Doğru problemany çözüp bolýar. Ayda Bu adamlarda mı işläp dur aslında. Indi men bu adamlara şol yok diýsem ýalňyş bolar. O yok bolsa ýaşabam bilmeýän. Ine gürleşmäni öwrenmek ansat işdäldir beýin üçin. Ansat bir problem, ýani gürleşmäni öwrenmek diýmek problemany çözüpdir. Ejesinden, hakasyndan gelýän sesleri şonu sortlara aýrypdyr, arasyna ýanky açyklara goýupdyr we söz diýipdir, belläpdir we ejesine eje diýip ýüzlenýär çaňa. Birinji sapadan. Kakasyna eje diýmez. Ýalňyşma mümkinçiligi ýok beýinin. Ýöne onu soň ýalňyşdyr ýalar da ýoş-ýoş watan dönügi diýen sözleri ýalyk sokýarlar, garaşsyz Türkmenistan diýen ýalyk sözleri sokýarlar, oň ýalyk bir näme bolma mümkinçiligi ýok. Beýinin eger öz gününe goýulan bolsa şol beýin hiç kaçanam aýtmazdy. Beýik saparyna Türkmen başy diýip aýtmaýar. Ve beýikler nirde galdy? Kim Piotr vardır, beýik Piotr, ondan soň orta asyrlaryň nämesi? Terminologiýasy beýik sözü. Orta asyrlarda galanlar. Şugun prezident diýen söz var, täze söz. Ulan onun da prezidenti. Yok. Yani şol kızıklı bir zat aslında. Yani o beyin hemmede var. Hemme ben sağdım beyinde fikir ediyen. Elbette yankı nämeler vardır. Sözler ya da dünyanın şekillenişi diyen. O şekillendirendirler yanlış bir dünya yöne doğru nam görüp böyle ben o yüzden söyleyen çıktım. Yani Rus dili mecnarodunu dil deyip çıkan adam Türkiye'ye gelemde. Türkiye'de de Türkler samsık Rusça bilen ok, mecnarodun dil bilen okuyan da bulara. Ýöne şu wagt pikirlenýän hakykatda şol SSR-iň territoriýasynda eger bir dile mecnarodun dil diýiljek bolsa, onda türk dili. Sebäbi özbek, Kırgız, Kazak, Türkmen, Azerbaýjan bular hemmesi Orsiýadyň hem ýanky Sibiriýa taraplaryna çenli bu dilde gürleşýän adam. Yani köp adam şu dilde gürleşýär aslında. O Tatar, Başkır, Kalmyk, Gatyken sapar ağa. Mecnarodny şol bolaýmaly. Balkar, Karaçay, hemmece Türkçe gürlüyor. Ödürüm derler bütün olsa. Şonam indi son görýäsler. Sapar ağa ýanky näme diýjek bolsaňyz meňem bir näçe 7-8 ýyl bundan öňkü ýagdaýym edil şoň ýalyk da. Yani hakikaty dünýäniň näme diýeni bilmem mümkinçiligi hem ýok. Ýöne çıkmak islesen, yani isleň bar bolsa sende, men bu dünýäň näme diýeni öwrenmek isleýän, görmek isleýän näme bolupdyr diýip isleg bolsa isleg yeterlidir ve her gün 2 saat özüň üçin wagt aýyr, özüň üçin, başgasy üçin däl özüň üçin otur özüň ýanky beýin üçin aýyr. Beýiniňe bir informasiýa ber. Aydın yine bir iş var da teklif verdik. Neme verdik? Bunu başka yana övdülürde. Şu katılıyor evet heyetler uydur. Yani hiç vakit iş etmedik, iş görmedik. Bu toplumun heyetleri oluyorlar. Oraya yani ethat meseleden nününcü mesele dınmak ya da hiç bu değişiler meseleleri yemediliyor da akcent ediliyor. Bu katı yervet zat sizi ödünüzden başka halat edecek adam yok dünyada. Sonra düşünün. Bu sizin yerinize, sizin yetmeli işinizi başka bir yeri yetmiyor. Yetse siz grup olmalı oluyor. Yine. Yani telefon geliyor. Başkalar yani o hocamızla başladık da o hocamızı dikeltmek size değişti. O hocamın taşından kovluyum var da. Kovluyum bir yeri gelip ara salat verme de. Yüzütüp verme. Sen çağın içinde kanalizattan bir yeri geçip verip bilme de. Temirliğin bir yeri yapıp verip bilme de. Yapıp verse sen hakkını vermeli o yani. Köçeğinizi bir yere onot vermeli. Siz yerli hükümet değil. Şoňa biraz kelläňizi agram talmaňyzy isledik. Olun bunu agdy bir däl, olun ýöre agdy bir däl.
Yani Türkmenin yani iş edecek olsam burada düşünsem şeyler oluyor. Yani ne hem de adım içinde şu informatla dilen burada atmadı. Şunu alma hukuku adı bu da halkın, milletin konstitüsyon hukuku da şu arada kendine de nokta siz şu bilgileri yani informat yani almanı bu için şu dereceye yetti. Yani vakfın içinde saklan. Onun kim etti? Ülke yani çokunup diyorun, sapak salp diyorun. Arkada ya da yığınlar dip avat öyle karşılap bu çok rahmet görün adamdan ürettiler. Sizin kömürünüzü beni. Ona kim uğradı? Türkmen milisiyesi, Türkmen Hoğupsuzluk Kurulması, Türkmen yetkeri uğradı. Sizin nadanlığınızı uğradı. Sizi bilgisiz etmek olmasa çağa kanı, yani doğrun vatının sizin Nemis diyalak, Şvet diyalak ya da Türk diyalak ya da Amerikan diyalak akıllı, düşmüş, çağa da bu dereceye yetiren sonra sonundan çıkarmak için sizi bir adatlığını ilk olarak oğuzunuzdan başka. Sonra iyi çıkın diye. Sizin çıkacak geldi yani de. İlk olarak ağzıyır olun diye. Bir şey biliyor musun? O şunun ehilik başlarlı deyip demediler o. Sonra oraya da doğru mu çıkanlar? Kim ne Türkmen'in hali demesi. O da bir deme. O şunun ne çıkmadan olsa çıkmalı adamlar. Ne sizin geleceğinizi yertiğini görüp biliyorlar. Biz orada 10 yılın, 20 yılın, 30 yılın gururunu mu ederler? Elinde biletin, ertirde elinde biletin olup uçup uçmayacağını görüp bilemem. Ne sizin ne yağdayınız böyle ya son tane olsa bir kırk tane olsa gururunu mu ederler belki? Siz Türk mesleğinin 60 zaten demesi ödüm. En aktif demesi. Sizin ertiği çoğunun da yok, ertiğinin de olacak yani. Bir üründe ondan garanti. Sizde bir yönün çağlar var. Ne yap olun bununla? Sizin yemeğiniz bilen sonralar. Siz şu aklınız bilen çoğuları akıl verdiler. Onu da ya da nereye uğradıklar şu yemeğiniz bilen, fiyatayınız bilen. Ya da alın bilim verdiler şu devletin şu oraya alak yapıp demesi. Olur. Hep yaşam. Yani da o çağlarda ne var? Onu şu yerdayda yemetecek olsanız ne hem için ne iyi dediniz. Sizden zaten sorulur. Çağıyor çağılan sorar. Yüzüne tükür. Siz şunu münasip Türkmenler. Siz çağılanın niyetine bir münasip suat gelip görünür. Sizin yemeğiniz bu niyetiniz şur. Sorun niyetine siz katı ulu şekilde münasip. Evet, sorun geleceğini siz yapacağınız. Ama sizin ne tebligatın olunda, ne kanunun olunda hakkınız yok. Yani sizin yediyen rahatınız yok. Şimdi şunu ağzı bir rol bedelleyen. Siz yalaklarına ağzı bir olmuyor. Biz bunu hem için ediyor, imtihanlık için ediyor. İmtihan bolunduğu için ediyor. Sizin imtihanlığı çağırıyor. Yani demem şu kemiğine
Ova. Fikrim. O Cemler versen bolya. Bolya Cemle'nin. Aydın senin aytacak zadın var olsa sen aydıp Cemler olmasa. Aytjak zadım jemlemeli bolsa menem şu ýanky näme bardy, yani taryhyň öňündäki jogapkärçilik diýilen bir düşünje bar. Ne şol jogapkärçilik ol aýrylan ok, aýrylma mümkinçiligi ýok hiç gaýsymyzda. Men äýne şonu bilen biçin. Yani edip biljek işimi etjek bolýan, yani men başararyn, başarmaryn ol ýan ikinji soru. Ya, ol maňa değişir däl. Başarsan başaran, başarmasam diýmek az okaptyryn ýa-da az taýýarlanypdyryn, az iş edipdiryn diýmek başarpdyryn. Mesela men bilem ýöne iň azyndan şol jogapkärçiligini ýerine ýetirmek mejburiýeti özümde şoň ýalyrak bir duygu bar. Taryhyň öňündäki, ol taryhyň öňündäki diýdiň eýýama wyzna gaýdyp gelme, ertesi mümkinçiligimiz ýokdur bu zatlar etmeli. 5 ýyldan soň edeli diýmek ýokdur. Soňa goýma mümkinçiligi hem ýoksa wagt durýan bir barlyk näme şol däl ýani duran ok. Şoň üçin şol jogapkärçiligi hemmemizden ýerine ýetireli. Eger biz adam ýa-da insan olup şol taryhda bir ýerlerde bar bolsa ýerine ýetireli. Ha ýok diýip bilersiň, ol ýok diýip bolýar, ýene dälhanada adamlar hem o zatlara düşünen ok. Şoň üçin olara jogapkär däl. Bu zatlar bilen işlemýär. Şoň üçin ine hemmemizden şol jogapkärçilikleri ýerine ýetirmäne çagyrýş edýän diýin. O insan jogapkärçiligi näme boyun eğdirilýändir. Näme däl de, yani bizim elimizdäki bir zat däl. Menem ananyň doglan wagtymyň ýalyk bir sözleşme bilen dogulmadym. Ýöne dogulupdyryn diýmek, jogapkär diýmek. Eýem haçjak ýerim ýok. Diýlen sakda. Şoň üçin bu işlere edilmeli, ol her kimiň işi dürlüdürlüdür. Mysal üçin bire oturup bilýändir beýlekem ýanky maşin sürüp bilýändir. Şoň üçin o maşin sürüp bilýän hem men maşin sür diýip bilmez hiç haçan. Hakam ýokdur we bizim hem hakamyz ýok. Şol iş etmeli diýip. Her kim özüne ýanky aýdyşymyz ýaly öz owasyny, şäherini, etrawyny bizden ol bilýär. Her kimiň özü. Öz edip biljek işini her kimiň özü ol bilýär. Maksadyňyz belli. Maksat Täze Türkmenistan diýip ad goýulýar, ýöne maksat neslimiz üçin ýaşap biler ýalyk bir watany goýup gitmek ve özümüz emine şu günde insan ýalyk ýaşamakdyr. Söz azatlygynyň bolan ýerinde. Pikirimizi aýdyp biljek bir watanda ýaşamakdyr. Maksat şoldur. Şoň üçin istesen otur, iste maşin sür, iste samolyot sür, tapawdy ýok. Her kim öz işini hem eder. Ýene bir zat bar, ine türkmenliň üçin ýanky göreşmeli, ýara almaly ýene diýer. Şertler şonu talap etse ve ýanky kişiler, ýara alyp biljek kişiler bardyr indi o ýerde. Olar başga adam, olar hemme ýara aldy diýip bolmaz ha. Ýene bu da bir hakykatdyr. Hemme adam deň däldir, şoň üçin ýara alyp biljekler bardyr. Olar hem öz işini wagty bilen ýerine ýetirer, ol türkmen goşuna. Gitjek ýeri ýok. Şertler şonu mecbur edýär. Taryhda hiç bir näme uruşda ýanky esker diýeli, uruşjak diýip uruşan däldir. Şertler uruş diýe olam uruş. Hiç kim uruş diýip aýdamaz. Goşunlar hem şoňa ähli goşunlar taryhda. Mecbur edýär. Türkmen goşunlaryna edil şoň ýaly. Eger şertler şoňa mecbur eden ýagdaýynda oňa gaçyk geri ýok. Türkmeni taryhdan öwrenen wagtyň ol eline ýara alan soň düýünden başga bir adam bolýandyr, başga bir şahs bolýandyr. Şoň üçin men kimse ýaralar Türkmeniň elinden altypyny çaldylar. Ýene ol ýaraly bir gün olmasa bir gün bolsa ýa Türkmen bolsa. O zatlar nämet ýok. Şoň üçin watandaşlar jogapkärçiligimizi ýatdan çykarmaly. Iň bolmanda öwreneli şoň näme diýip. Şoň ýalyrak başdan wagtyňyza malýan sag bolun. Bolýar, sag bolun, iýleşler, saglykda bolşaly ýigitler size de sag bolun. Sowra görenlere de sag bolsun. Sağ olun.